Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýokşan anagura. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlyk web saýtyna iň köp okulanlaryň başyny Türkmenistanyň diplom kabul edilýän uniwersitetleriň sany peýda boldy diýen atlan çap edilen habar çekýär. Migrantlar Aşgabatdan güwäname almagyň kynlaşýanlygyny, basyň güýçlenýänligini aýdýarlar. Türkmenistan Demirgal Koreýadan olup Medwedew adly reytinginde ýyzdan birinji boldy. Türkmenistan bilen kafyň sağlaşmayan talaplary garawymda geçiriljek nowatdaky rallyny ýatyrdy. Russiýa türkmen gazyny täzeden import edip başlatdy diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Elbetde, bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerimiziň hem başyny daşary ýurtlaryň Türkmenistanyna diplom kabul edilýän uniwersitetleriniň sany peýda boldy diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Görnüşinden Azatlygyň dinleýijileriniň we okuwçylarynyň köpüsi türkmen ýaşlary bolup durýar. Aşgabat suwuň işgärleri pulsuzlukdan we kemsidilmekden dad edýärler. Prezidentiň täze jurnaly Aşgabatyň sport işgärlerine 2 hisse gymmat düşdi. Türkmenbaşy Balkanawat we Terhedawat şäherlerine suw silgeldi diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň kän dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň, iň köp tomoşasy çekenleriň başyny Aşgabatda silgeldi diýen atlan çap edilen video ýazgy çekýär. Şeýle-de türkmen görnüşleri 10-nji hepde diýen atlan çap edilen foto tergimiz. Aşgabatlylar tebii hadisanyň netijeleri bilen ýekmejek galylar. Terhedawada silgeldi diýen atlan çap edilen videolarymyz hem bu hepde iň köp görülenleriň bäşligine girdi. Şeýle-de Azatlygyň videolarynyň muştoklary Ekwadoryň prezidentiniň Julian Assange barada aýdan sözleri esasynda taýinlanan videony köp görüp durlar. Bu hepde iň köp gurrun edilen gepleşiklerimiziň başynda hem okulanlaryň we köp dinlenenleriň başynda bolýaly Türkmenistanyna diplom kabul edilýän daşary ýurt uniwersitetleriniň sany peýda boldy diýen habardyr. Aşgabatlylar tebii hadisanyň netijeleri bilen ýekmejek galylar. Migrantlar Aşgabatdan güwäname almagyň kynlaşýanlygyny, basyň güýçlenýänligini aýdýarlar atly makallarymyzda hem okuwçylarymyz reaksiýa bildiripdirler. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň bolýan temalaryna pikir goşmagy, öz pikir tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini Türkmenistanyny durmuş ýaşaýyş we orta gatlyk barada söhbetlen dowam etdirýär. Türkmen döwlet tawargullygy halkara pul gaznasynyň bilermenleriniň pikirlerine sargylanyp, şu ýyl Türkmenistanyny jem içerki önümiň ösüş depgeniň 6,13% deň boljagyny habar berýär. Munyň özi Merkezi Aziýa täwit boýunça goňşy döwletleriň hataryna iň ýokary, dünýä derejesinde bolsa ýokary görkezleriň biri bolup durýar diýip Türkmen Medwedew habar berýär. Şol wagtda yerli synçylar täwitiň beýleki ýurtlaryna bazar gatnaşyklarynyň has ilerländigini, orta gatlygyň hem Türkmenistanyna garanyna gowy ýagdaýdadygyny öňe sürýärler. Azatlyk radiosu bu mesele barada pikirini soranyny adyna aýtmalygy soran yerlik iqtisadçy ýurtda garyplar bilen az sanly baýlaryň ara tapagynyň soňky ýyllarda has ulananyny, orta gatlygyň ýagdaýynyň bolsa juda pesligini, emma bu barada anyk statistik maglumatlaryň özüne el ýeterli däldigini aýtdy. Azatlyk radiosu bu mesele barada 2009-njy ýylyň 20-nji awgustynda Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen hem söhbetdeşlik kurapdy. Şuň Türkmen döwlet habargullygynyň ýaýradýan ösüş sanlary bilen baglykda aýyň başyny pazgaly ýagdaýda aradan çykan görnükli publisist Amanmurat Bugaýewiň 10 ýyl çemberminiň paýlaşan pikir garaýşlarynyň bir bölegini gaýtadan dinleýijilere ýetirmegi makullyk. Amanmurat bagışla sözüňi bölüňde. Ine dünýä banky şeýle bir kesgitleme çykarýar-da orta gatlyga, şo häzirki dünýäde emele gelýän orta gatlyga, ýagny bir ýylyň dowamynda diýe $4,000 bilen $17,000 aralygyny pul gazanýan, girdeci gazanýan adamlar orta gatlyk diýip kesgitlenýär diýär. Indi şu nukdaý nazardan seredemizde Türkmenistanyny orta gatlyk barmy? Şeýle orta gatlyk döreýärmi? Ýagny $4,000-17,000 aralygyny gazanç edýän orta gatlyk döreýärmi? Siziň pikiriňizçe? Şeýle gatlyk bar, muny aýtmak gerek. Türkmenistanyny
Mollumların aylık kazancı ortaça $250 razı dengleşti. Çolumdan edil 4.000 dolar toğrun kazanç diyede. Türkmenistan'da mollum ben mektep mollumu gözümüne çıkken. Onun razın elbette ona ağzırak 4.000 olayrak kazancı barlayan yerler var. Yani Türkmenistan'daki bağların karzinasıyla bağların halkası izetmeyi, bağların sarf ediş noktaları izetmeyi, sonunun kânesle pesli bağlar karzinasından. Yani kızı var 4.000 olayında da Türkmenistan'da $4.000 buna manzarındırmaya kalıp gelmeyen hatta ağzında. 17.000 kalanlar yok. Mesela minimumi 4.000 kolaylar alayan var. Maksimum 17.000 kurum yok. 4.000 kolaylar gizli var. Yani bağların karzinasının, bağların halkasının tarafına layık gelen oluyor. Zaten uzakımbat. Benim almalı bir avuncu iktisadi çokkulluk devam ediyor. Doğruların nırhayasını yükselttir. Bizde öyle sağır başta giyirlerine pulu reformasın bir orduda hükman iktisadi yetişim olmalı var. Yönü kıyafmetki oyuncu giyirlerine mesela birinci reformada ister Urubun'un %10'lerine onun aksanıyla 2 rubl bir Türkmen manasına denk olur deyildi. Hazır olayın onu ayıkmadır, ayıkmalarında da hazır kıyımlık oyuncu 10 Türkmen kotuğu tennezi valiyazı yazır. Yalnız buranın elbette 10 Türkmen tennezi bir Rus rubruna denk değil valimize. Söylen, söylediğinde de hazır bol manası doların ekvalentinden, Rus manasının doları ekvalentinden havat görüldürüp geçirilmesi onunla demek son. Yine de Rus manasının doları ekvalentine havat görüldürmeliler. Bizde o insan diyizirliği başta bir dolar 2 manat 80 kopuk değilip 80 tenge değilip. Sonluğunu doğanıyarlı bu durmuş hakikatiyle dengelerine onu elbette banka kağıdını eleyen bir bezilen haramı saklap böyle bir yemeli fırla. Yani durmuş reallarını kavat gelen okşuğum var. Aman brat, bağışla sözünü böleyim. Yani şu Sovet Soyuz darganının son erkin bağlar katnaşıklarına geçilýänligi ıgran edildi. Käwri ýagdaýlarda daýhanlara yer berildi, kärhanalar açmaga mümkinçilik töredildi. Şoňlan birlikde erkin sowda gatnaşyklaryna geçmäge de belli bir mümkinçilik töredildi. Sowda bilen adamlar meşgullanyp urady. Köplençine şo öz işlerini taşlap, mollumçylygyny, doktorçylygyny taşlap, şoňlan birlikde bir sowda edýän adamlar hem döredi. Umman bir bağlar elementleri döretdi, erkin bağlar elementleri döredi. Indi şolaryň hasabyna şu orta gatlak giýinedimi ýa giýinemedimi? Şoňa nähili baha berýän, nähil gözüňi diýilýär. Şu orta gatlakda ýaşaýan adamlar köpelýärmi, azalýar? Azalýar. Orta gatlakda azalýar. Sebebi bu ýanky diýilen wagtda hemme ýemeli usully döredilen wagtda ýemeli usully berýän hasabatlar sebebi bu ýanky zawarmyň gelmeli durmuş hem de kazanç. Şirketin arasında nähili bir kılalık var. Geliyor anlayan kazanç bilen durmuşun her günlük sarf edilişi. Şirketi Türkmenistan'da üretmeyi alattı. Bir vakti diye durmuşun hakiki öz yüzünde de başka vakti diye. Türkiye'nin onu hazır umuman doların yankılı isimli alıp temeli usulü hakkında kurzuyla bunu ortalıklık kalanı ortalıklık bize var deyip olmaz bir mükemmel başka vakitler bunu satıyor bağırlıklar vererek bazı bağırlıklar vererek bunu cennet bilmeli ve özünün neyse ağırlamayanlığını bunlardan kısır yürüdülen vakitlerin verelim Tuvat'ın yurdun içinde kaldım hıttırına bir vazay gittirecek de her zimni ay kara umman ki yine bir banık isteyen adamı şunca derecede bir yerine 5%, bir yerine 2%, 3% yenilikli kreditleriye deyip iyiliğini birleştirdiği otu çıkmamak boğazında. Aslında var sol kredisi arttır onu. Arayan olin hem de etraf yerine yaşayan bunun diye hem güre olacak lazım zayin mi diye. Yok etraf merkezindeki ya da o yerine zayin kredi gereklerle onun güre olmasını kabul eden yok diye. Güre olmasına kreditle pul verilen o. Grovoyt bilecek lazımdı, yıkacak lazımdı, hem zaim, başka razı yok o adamın, o yaşayacakmış. Onun Grovoyt'unda kabul eder oklar. Onun hem, şimdi öyle bir yaratlara, şimdi inteligensiya
ortaklık diyenimiz de şunu düşünmüze bunlar bir herezi tehif edip para bir günahmasın dolara yazı dörtçük kurtulur. İhtiyarını plan etmeye tayyar. Her vurdum her milletin öz mentalitesi var. Türklerin bunun mentalitesini onun oğlu vermeli, kıyır çıkarmalı. Burası öğrendirmek sözünü de yağmurun ayağlanıp vermekten de üyetmek mani değil. Burada öyle burada şuna da Türklerin mentalitesi boyunca son eski insan kuzu bağlı cahil koyacak oluyor. Grev hukmunda son alana doğru hayırdır vur çok vermezim gerekecek oluyor. Bir hayırdır vur silah terhanı gerekecek bir sayılanacak oluyor. Yok ben bunu. Hem cahil o yerde. Doğru. Indi Amanrat, ortagatlyk derejesini saklamak üçin ya ortagatlyk derejesinde yaşamak üçin şu elita gatnaşyk nähil bolmaly? Häkimet eýlerine gatnaşyk nähil bolmaly? Şoň täsiri barmy ortagatlyk bolmakda? Elbette bikisi birbirine hukman bağlılık bolmaly. Şol birbirine şol denizde kayıtlı yaradığında şol kuruklu yaradığını bilenmiz de şol kuruğun bir tarafını batıra vursun, beylek tarafını kolşora vursun, kayıt ağzırlı, kayıt sokark oluyor. Biz de yine şu genagramırlığı saklamak mümkünlüğünü işletmeyen durmuşu näme diýsem sen bir tecrübe, durmuş tecrübesi yok. Bizde ortalıklık şol özünün in ulu açık minne, özünün in ulu hırmaçık minne, öz yokorgunda duran yokoratlık vakillerini yarancanlığı, şunun devam ediyor, yarancanlık bilen herkim beyce bir şol Asım gamcaları mukayan hakkında izleyenalık tuttu. Asım gamcalarının arasından yol yasak geçişiyeli. Asım gamcalarının arasından yol yasak geçişlerine özüne bağlığın egine erkeğin özünün ortaklığın okuyla hükmünde onun ilgini bu cümle hükmedimsini tayyasını yaradanları iradasını yaymaya propaganda edilmelerine. Amanrat. Ova. Indi şu ortagatlyk ne gün batarda ortagatlyk şu esasy kanunçylygyna dayanýan alımın biliminin dayanýan bir nokada hesaplanýar da şu ortagatlıkta ýaşaýan adamlar sağalar okutjak bolýarlar, gowy bilim berjek bolýarlar da ertek gün ýokarrak galmak üçin. Şoňdan birlikde dolar şu kanunyň gerew bolýarlar, şu kanunçylyga da hormat goýarlar, kanunyň hökmüne wandygyna da. Şoňdan birlikde demokratik gymmatlyklara da düşünşi gowy hesaplanýar. Endi şu düşünjelere garaýşyna äýil Türkmenistanyň şu öz ýagdaýyna ortagatlygyň şu demokratik gymmatlyklara, bilime, magaryfa, onun kanunyň hökmüne wandygyna garaýşyna äýil. Şunu içeri yürüyün doğru açtılar olsun. Ben yanıma ettim ki bizde ortalıklık yok. Kemana yazık olur. İnni kemana gelmeli. Tam sol veyifenin hem de haramlıktan eleyen pulun güzahı olurlar. Türkiye'nin ortalıklık tercih derenleri. Yon vardır bizlerin belli derecede. Onu yapıyorsun olmalı karar vardı. Tercih derenleri. Türkiye'nin su varı bir şeyin cevap verip bizler. Ortalıklık borcunu täzin bermeli, täzin beretmeli. Hormatly dinleyijiler, publisist Amanrat Bugaýewiň Azatlyk radiosu bilen 2009-njy ýylyň awgustyndan söhbetdeşliginden bir bölegi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini owgan nepdermez bilen dowam etdirýär. Bugünkü söhbetimiz Owganstanyň türkmen diliniň ýagdaýy, türkmen diline awanýan howp barasynda söhbetdeşimiz, kawulla kawarjymyz Saýmerdan ul Murady. Saýmerdan ul soňky günlerde Özbegistanyň Owganstanyň özbekleriň dili bilen baglykda käbir aladalary edýänligi hakynda maglumatlar gelip bolýar. O dili bilen şu aladalar bardy, gysgaça maglumat berseňiz, soňundan türkmen dili hakynda söhbet ederiz. O Özbegistanyň ilmi topary Demirgazyk Owganstanyň Balyk welaýatyna sapar etdi. Balyk welaýatynyň universitetinde, Balyk universitetinde olar bolup şol ilmi adamlar bilen duşuşdy, şu özbek dilini östürmek boýunça Balyk universitetine kömek etdi. Hemem şol Balyk universitetinde özbek dili bölüminiň açylmagyny sorady Özbegistanyň ilmi delegasiýasy. Soňra Balyk universitetiniň rektori Balyk Üniversitetinde Özbek Dili Departamentiniň açylýandygyny elan etdi. Özbek dilini östürmek üçin köp kitaplar, böleki ilmi materiallary Özbegistandan gelen ilmi şahsiýetler şu Balyk Üniversitetine tapşyrdy. Özbek diliniň ösmegi boýunça Özbegistan kömek etýär. Öňem şu Awganistanly ýaşlardan Özbegistana akıtyp Özbek diliniň ösmegi boýunça o taýda tälim berýär.
birnäçe adamlar, aýal gyzlar ýaşlardan şo Özbekistana gittiler. Özbekistanda baryp özbek diliniň ösmegi boýunça bilim alýarlar. Şo Özbekistanyň uniwersitetlerinde, ýokary okuw jaýlarynda. Özbekistan özbek diliniň ösmegi boýunça soňky güllerde hasam köp gyzyklanyp başlady. Owganistanda şu özbek dilini östürmek boýunça bu netijede berýär. Özbek dili Owganistanda ösüp barýar. Saýmerdan bagyşla sözüňi böleni ýaşlara edebi türkmen dilini, umman sowatly türkmençe gürlemäni öwretmek meselesinde Owganistanyň nähil meseleler bar. Bir Owgan intellektuallary, Owgan alymlary, Owgan edebiýatçylary bulurdy. Türkmenistan bilen belli bir işleri etme uğruna alady edip gördüler. Amynyn bu işleriň bir netijesi bolmadymy? Türkmen dili boýunça kynçylyklar Owgan türkmenleriniň arasynda bar. Şo türkmen dilini arasynda türkmen dilini diňe şo ayallar, ovalarda yaşayan ayallar saklap kalıptır. Türkmen dilini hatta men reportaj edende Türkmençe tercüme etmeli bolýan. Sonça kynçylyklar bar Türkmen dili. Onu hemçini Saýmerdan düşündirseň, näme üçin Türkmençe tercüme etmeli bolýarsyňyz? Misal üçin şol gürleşen adam Farsça goşup durda gepleşen bile. Çünkü bärde okuw Farsça bolandan soň, Fars dilinde ya Paştu dilinde bolandan soň şol Türkmen dilinde okuw bolmandygy üçin ýene şu Jowzan vilayatynyň uniwersitetinde bir Türkmen dili bölümi açyldy. Şondan soň bir näçe Türkmen dilinde okap çykan ýaşlarymyzdan bar, emma şonda ham şol ustatlary Türkmen dilinde, hatta şu ustatlaryň özleri, muallimlaryň özleri gowy bilenýär Türkmen dilini. Çünkü Türkmen dilinde ýokary bilim almanlyklary üçin, Fars dilinde bilim alanlyklary üçin şu Türkmen dilini östürmek üçin bir himayetkar gerekde, bir himayetkar gerek. Oğlum, diňe Türkmenistan bolup bilýär. Türkmenistan şol ugurda kömek eder diýen Owgan türkmenleriniň umytlary bar. Şo Jowzan uniwersitetine bir kitap we Angbary kömek etdi de şol kömegiň ýygy gelmedi de. Bagyşla Saýmerdan, siz Özbegistanyň alymlarynyň, Özbegistanlylaryň man Owganistandaky etnik özbekleri dil meselesini gollaýanlygyny aýtdyňyz. Şu meselede özbeklerden näme öwrenip bolar? Türkmenistan ýa türkmenler özbekleriň şulurdaky tejribelerinden näme alyp biler? Türkmenistan şolary seredip belki bir zatlar eder. Şu ýerde anygyrak aýtsaňyz näme edip bolar? Türkmenistan näme edip biler şu Owganistanyň etnik türkmenleriň dil meselesini kynçylyklaryň aradan aýrylmak üçin? Anygyrak aýtsaňyz näme isleýärler, näme edip bolar? Anygyrak uly hyzmatlar edip biler Türkmenistan. Misal üçin şu Türkmenistan ýylda 30 okuwçy öz ýokary okuw jaýlaryna Owganistanly okuwçylardan kabul etdi. Şonuň arasynda türkmenlerden ýok denýäli. Ýekece türkmenem bärde şoňa goşulyp bilen ýok. Indi şol okuwçylardan dil meselesi bar diýip Owgan hökümetine aýtsa, şol okuwçylardan türkmenler arasynda gowragy türkmenler bolsun diýse, bärde Owgan hökümeti hem onu kabul etjek-de, onu eden ýok. Şol orada kömek etse, ondan soň Türkmenistanly alymlar bäri gelip Owganistana misal Özbegistanly alymlaryň gelişi hal edip şol okuw jaýlary bilen gatnaşyp saklasa, hem türkmen dilini östürmek boýunça şu Türkmenistanly alymlar gelip bärde bir kitaplar, belki ilmi materiallar berse, şu okuw jaýlaryny, ýokary okuw jaýlarynda, häzir ýokary okuw jaýlarynda bilim alýan türkmen ýaşlarynyň sany has köpeldi-de. Ondan soň şol türkmen dilinde okumasa da Owgan türkmenleriniň arasynda ýokary bilimli adamlar bar. Şolar Türkmenistana baryp bir ilmi seýahatlar geçirse, şu taýlara baryp bir ay 10 gün bolup şu türkmen dili boýunça öwrenýän zatlar Türkmenistanda eken, şonu öwrenip gelseler, ol türkmen diliniň ösmegi üçin gaty peýdaly boljak. Hem şu mekteplerde muallimler bar, türkmen dilinde okuw kitaplary Türkmenleriň ýaşaýan ýerlerinde türkmen mekteplerine Owganistanyň Magarip ministrligi tarapyndan okuw kitaplary paýlandy da. Şol okuw kitaplaryny o kadar ýanyk muallimler kem. Şol muallimlara terbiýe berildi. Türkmenistana gidilip bir 6 ýyl şu taýda türkmen dili boýunça tälim alsalar, ol şol çağalary okutmakda köp amatly boljak. Ondan soň bärde Owganistanyň Magarip ministrliginde türkmen dili bölümi bar. Şol türkmen dili bölümine kömek etse Türkmenistan. Çünki onda şol türkmen dilinde okuw kitaplary çap edilýär Owganistanyň Magarip ministrligi tarapyndan. Şol türkmen dilinde okuw kitaplaryny taýýarlar, ýani okuw kitaplarynyň üstünde işler, ýani Owgan türkmenleriniň arasynda türkmen dilini gowy bilýän alymlar ýok. Belki Türkmenistan kömek eder inşallah. Indi Saýmerdan başga bir alternatiwa hakynda pikir etsek, häzir dünýäde internet ösen, sosial ulgamlar ösen, umman adamlaryň arasynda gatnaşyk ösen internet arkaly, internet bilen baglykda. Şoň bilen baglykda bu internet häzir dili öwrenmekde de ullokan bir çeşme bolup durýar. Ullokan terişdeleri
beriýär. Mysal üçin öz ýurdunda oturan ýerinden başga bir ýurtda nähil gürlenýändigini oturan ýerinden hem öýüňde hem başga bir ýurda gitmän şolaryň aksentini gürlemek hem öwrenip bolýar. Umman birazjyk wagt sarp etseň. Indi türkmen dil meselesinde, türkmen dilini öwretmek meselesinde şu daşary ýurtlarda ýaşaýan, etnik azlyk bolup ýaşaýan türkmen çağalarynyň kämil türkmen dilini bilmegi uğruna şu internetde bir tagalla edilip bilinermi? Dil öwretmek bilen bagly. Ýagny gysgazyk hekaýeler okap goýmak bilen bagly ýa-da şu grammatiki kadalar düşündirmek bilen bagly. Şurada bir tagallalar edip bolmazmy? O sanly türkmenler, Türkmenistanly türkmenler, Eýranly türkmenler bu internetde bir näçe türkmen birleşip şuňaly bir programma başlasalar, şuň netijesi has gowy bolmazmy? Bir sebäbi internetde hemme üçin el ýeterli bolup biljek eger dil öwrenmek isleýän bolsa hakykatdanam bi. Dogry aýtdyňyz. Şu internet häzirki ýagdaýda şu il arasynda giňlen hemme ýerde de ýaýrady. Awan türkmenler hem şu internetden hususan hem sosial ulgamlardan köp peýdalanýarlar. Facebook başga diýdi şol sosial ulgamlar arkaly türkmençede ýazyp başladylar. Şeýle bir platform döredilse ol has peýdaly bolar diýip men düşünýän ýöne LP meselesi var. LP. Şu Arap harpynda okap ýazyp bilýärdi. Arap harpynda okap ýazyp bilýänlikleri üçin bölek Türkmenistanda häzir Latin harpynda ýazylan nemeler awgan türkmenleri ýaşlary hemmesem okap bilen ýok. Şol mesele kynçylyk bar. Şu Arap harpynda ýazylan bolsa onu okap bilýärler. Arap harpynda internetde şu sosial media arkaly ýazyp başladylar. Köp ýazýarlar hem şonuň ýöne onda da kemçilikler var. Şu ýazanda çünkü türkmen dilini gowy bilmeýändir üçin şu türkmençe gowy ýazyp bilen ýoklarda. Şu Facebook weleki sosial ulgamlar arkaly berekler bilen gatnaşyk edenlerinde ýazyşanlarynda şonu dogry, dürüst ýazyp bilen ýok. Ýöne şol ugurda işlense, topar döredilse, İranly türkmenler bilen, Türkmenistanly türkmenler bilen ara gatnaşyk açylsa, sözleşende, ondan soň şol türkmen diliniň ösmegi boýunça bir makalalar ýazylsa, gepleşikler döredilse internet arkaly berek bilen şeýdip gatnaşyk açsa, ol uly peýdaly bolarym kadyp men düşünýän. Doğrudan belki şu mesele boýunça dinleýijilerimiz pikirlerini aýtsa, Owganstanda ýaşaýan, beýleki ýurtlarda ýaşaýan türkmenler aýdyň pikirli adamlar pikirlerini aýtsa, öz tekliplerini aýtsa, belki bu meseledäki söhbetleri geljekde hem dowam etdirer. Saýmerdan goly dil hakyndaky söhbetdeşlige gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Hormatly dinleýijiler, şonuň bilen hepdeniň jeminiň nowatdaky sanyny geçirip gotarýar. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.